Essalamu aleýkum we rahmetullah we berekatuh eziz adamlar, hanymlar we jenaplar. Obşam hemme zat normal, gowy. Ondan Iki sany Konçita maňa panýata berjek bolýar. Aý nätdiň? Öz panýataň, öz akylyň, pikiriň özüňe nesip etsin Konçita. Men özüm näme etmelidigimi gowy bilýän. Ondan Edibilýäň, senem keýp et. Edibileňokmy, götüň gyssa otur. Aý nätdiň-aý? Şu wagt kafede, restoranda dynç alyp oturanam seň edýäniň bolanok şul gabat gelenok hiç zat diýseň näme düşüner-ow. Hemme zat normal. Her kim öz akyly bilen bolsun. Salam aleýkum.